Meni qo'y diýdim. Daşından günne 5 saat guruluşykda işleýärdim. Sebebi olar turgunlaşyga diýene pul berilen okdy. Menne imit ýa-da başga zatlar almagda pul ýokdy. Şonuň üçin hem işlemeli bolýardym we guruluşykçy bolup işledim. Okuwda gidiýärdim, turgunlaşyga akşam saat 8-den tägiýe saat 10-käçenni. Hepdede 4 gezek aktyorçylyk kursyna da gatnadım. Hemmesine de yetişdim. Hatta bir minutman biderek gidermedim. Bu mening şu derejeye yetmegiň sebebi hem şular. 20 ýaşymda ham Londona gidip Mr. Universe bätleşiniň iň ýaş turgan bolmama garamazdan ýeňiş gazandym. Sebebi mening maksadym mady. Eger sen geleceğin hakkında pikir etmesen, öňde belli bir maksat koymasan, üýtköşük alaňyz bolmaz. Abaşada adamların 74 götürme öz işinden nägili. Adamların aglabasy öz kärini halanok. Halanoklar, çünkü olaryň şol iş bilen bagly maksady ýok. Göwnüsiz işleýärler, başga iş tapsalar şoňum tilýärler. Şeýtip başga işe ýerleşýärler. Çünkü gözeran üçin olara iş gerek. Emma olar işe adaty tökmüne garaýarlar. İşdiýeniň beýle bolmaly, sebäbi beýle işin gyzyk bolmaýar. Diýmek adamlaryň diňe 4-den 1 bölegi işinden lezzet alýar. Adamlar menden hem işe soraýarlar. Turmuşyk zalyna kam turulnaşan wagtlarym adamlar soraýarlar, "Näme şu beýle köp turulnaşýarsyň?" Her gün 5 hatda 6 saat turulnaşmagyň sebäp näme? Şonda da hem işe ýüzüň gülüp dur, mydama şadýan. Başga da edil seriň ýaly köp turulnaşýanlar gördük. Ýöne olaryň ýüzünden garaýar. Sebäp näme? Öňüm aýdyşmaly, men maksadyma ýetmäge finansýaryn. Maksadym Mr. Universe bätleşigine ýeňiş bolmakdy. Şonuň üçin hem her bir turgunlaşygym meni maksadyma ýakynlaşdyrýardy. Maksadyma ýetmek we ondurmuşa geçirmek üçin. Eden her bir turgunlaşygym, galdyran her bir daşym meni maksadyma hasy ýakynlaşdyrýardy. Şonuň üçin hem oturup 230 kilo agrama alyrmagy, 230 kilo agramaý ýatan ýerimden alyrmagy, 2000 edek pres etmäge we beýleki maşglar etmäge howluýardym. Maksadymy da göze öňe getirmek, onuň ýyzynyň gowmak adamda höwes öretýär. Her näme diýenem bolsaň, durmuşda bir zady özüňe maksat edinmeli. Özüňize maksat ediniň. Muhammed Ali gaty köp turgunlaşýardy. Men mony ilkinji gede görümde daňypdym. Turgunlaşykda sport habarçysy gelipdi. Ala turgunlaşyp duran mahaly habarçala şeýle sorap berdi. "Siz näçe gede pres edýärsiňiz?" Ala oňa şeýle jogap berdi. "Men agyr duýýançam, sana başlamok." Pikir edip görüň, ol agyr duýýança sanamaýar. Ala hasanna agyr duýup başlany sanamaga başlaýar. Ine bu köp turgunlaşmak. Eger de sen köp turgunlaşmaýan bolsaň, onda barsy biderek. Diňe turgunlaş. Berde zadil merhem ýok. Ýa-da zady ýok. Diňe köp turgunlaşyk etmeli. Diňe köp turgunlaşyk etmeli. Menin gaharym gelýär. Haşana turgunlaşyk zalyna gidip günne 45 minut turgunlaşmagy. Ýa-da fizik we akıl taraplaryn özgörmäne wagtymyz ýok diýenlerine. Gözüňize getiriň, günne 1 saat tarih okumak bilen 1 ýylda 365 sagatyň dowamynda näçerek maglumat edinip bilerdiňiz? Diňe 1 ýylda. Pikirlenip görüň, egerde siz aýdymçylar ýa-da kompozitorlaryň taryhy barada okasaňyz, näçerek maglumat edinip bilerdiňiz? Gözüňize getiriň, öz halaýan biznesiniz hakynda okuýanyňyzy. Her gün 1 saat. Size nähili özgörüşler bolardy? Menin gaharym gelýär. Haçan adamlar wagtym ýok diýenlerine. Sizin günne 24 sagatyňyz bar. Biz günne 6 saat uklaýarys. We netijede bizde 18 saat galýar.
Aňyrda käbirleri kellesini ýaýkap, men günni 6 däle 8 sagat ýatýaryn ýalar. 6 sagata tagdyr onu. Netijede 18 sagatymyz galýar. Ortaça adamlar günüň dowamyna 8-10 sagat işýärler. İşýän wagtymyz 10 sagat diýsek, elimizde 8 sagatymyz galýar. We siz 1 sagatyňyz ýoluňyzy sarp etýäňiz. Belki de 2 sagatyňyzy. We ýene-de eliňizde 6 wagt galýar. Galan 6 sagatda näme diýäňiz? Näme diýäňiz? Iýi içýäňizmi? Ýa-da gowurmak üçin tarp etýäňizmi? Gör adamlar bilen urlaş geçirýäňizmi? Görýäňizmi näçe wagtymyzdan galýanyny? Eger-de siz her günüňizi planlap ýaşasaňyz, siz şonuň üçin işiňize çynnaqa ýapyşmaly. Men B plany halamok. Sebebi bize köp zatlardan şüphelenýäris. Bize bu mümkin näl, sen muny başarmarsyň diýen ençe adamlar bar. We netijede biz ruhdan düşýäris. Aýdyşmaly içimizden başarmarsyň sesleri eşdilip başlaýar. Sen başarmarsyň diýmek, sen başarýarsyň diýmek. Sen muny töwereňizdäki ruhdan düşürjü adamlara diýmek başarmaly. Emma sen özüň arada şüphe döretseň, bu ören hoply. Sen şunu diýersiň, eger A plan başa barmasa B plany daýanar. Sen hemme pikirleriň B plan barada diýersiň. We şeýlelikde A plan üçin ýeterlik gaýrat etmeýärsiň. Şunu bilmek möhüm. Eger biziň arkamyz daýamaga ýerimiz bolmasa, biz goýuşýarys. A plandan gorkup B plana dayanşymyz ýaly. Men ýykylsam, meniň arkamy daýamaga zadym bar. Ol maňa kömek eder diýäris. Bu gowy däl. Adamlaryň dayanara zady bolmasa, olar goýuşýarlar. Senin işte hem B plan bolmasa adamlar üstünlükli bolýarlar. Men siz aýdaýyn, menne hiç haçan plan B bolmandy. Men özüm dolygyny sport ýarşlaryna berdim. Men özüm dolygyny Amerikada ýaşaman uğruna berdim. Men özüm dolygyny aktýorlyk uğruna berdim. Men nähil kynçylyk bolsa da ýeňip geçerin. Men işlärin. Men gaýtalap işlärin. Te maksadyma ýetinçe. Edil şu zatlar politika we beýleki zatlarda da bolupdy. Maňa görä B planyň bolmasy ören hoply. Sen özüň başarmaklyga bolan ukyýundan aýyrýan. Adamlaryň B plan islemeginiň esas sebebi hem olar başarmaryny gorkýarlar. Birden men başarmasam we netijede hiç sasyz galsam, size bir zat aýdyn, başarnyksyz bolmakdan gorkma. Başarnyksyzlygyň hiç hil aýyp beri ýok. Şol baskan çaklardan aşmak üçin siz hökman kynçylyk çekäýmeli. Ýaňyşmaýan adam ýok. Michael Jordanyň söhbet öşüklarynyň birine oňa sen haýran galyrjy, sen taryhdaky iň gowy basketbolçy diýenlerine bize bu hakda aýdyp berseňiz, diýenlerine Michael Jordan siz diňe ýeňi şakyny aýdýarsyňyz diýdi. Men iň gowy basketbolçy bolýançam, oýnan NBA oýunlarymda 9000 urgynza aýyladım. Ol şu derece ýetgençe oýnan oýunlaryny 9000 urgynza aýylady. Bu onuň başarnyksyz bolýagymy näme? Ýok. Ol taryhda iň gowy basketbolçylaryň biri bolsa-da 9000 edek başarnyksyz bolupdy. Düşünýäňizmi? Biziň aklimizden başarnyksyz bolup bileris. Bu bolmaly zat. Bolmaýan zat sen ýykylanda şo ýerde aşagda galmagyňdyr. Kimde kim aşagda galýan bolsa, ýeňilen başarnyksyz bolan şodur. Ýeňjiler ýykylarlar we galarlar. Ýykylarlar we galarlar. Siz hemişe ýerinden galanlardan bolan.
Şolar yeňjidirler. Şolar yeňjidirler. Men figura yasamak başarnyksız boldum. Men figura yasamak yarışlaryna yeňildim. Men güýç galyrma yarışlaryna yeňildim. Men agyrlyk galyrma yarışlaryna yeňildim. Meniň halyma mutrazyň alan kinolarym hem bardy. Şeýle bir direktorlar bilen iň erbet tesbirler alypdylar. Siyasat ulgamyna bolsa bir näçe gizlin saýlawlara gatnaşypdyk. Ýöne başarnyksız bolduk. Kaliforniyada maňa berilen sesler 28 göterimden pese düşdi. Mu aramazdan yine beýgeldi we men hakim boldum. Adamlar, biziň hemmämiz hem başarnyksız bolup bileriz. Başarnyksız bolan ýerimiz hem badyr. Bu adat zat. Başarnyksız bolmakdan gorkmaň. Eger de sen başarnyksız bolmakdan gorksan, sen hasy ruhdan düşersiň. Özüňi ýitirersiň we bir rahat bolup gezersiň. Her näme diýenem bolsa, iň gowsy bolmak üçin boks ýa başga bir işde ýa-da pikirlenşi goýuňda arkaýyn we aladasyz bolmaly. Diňe rahat bolmaly. Ýalňyşmak adaty zat. Elinde bolan ähli zadyňa güýjüň gaýrman zähmet çek. Seniň bar etmeli zadyň şol. Başarnyksız bolmakdan gorkma.